Tak, hemmäňize salam hanymlar janaplar goýmadan janyňyz sağmy bugünkü PUBG Mobile efirimize hoş geldiňizler, sapalar etdiňizler. Sizler hem gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar, her hepde 6-njy gün Türkmenistan saatine 20:00'da gelip bilersiňizler. Bugünkü oýunumuzda Pisher sponsordur we Flare Gun'jyk oýunumuz gidip durandyr. Ondan daşardan bir topar oýunlarymız başlaýdy, durdurup okap bilersiňizler. Bu videonam hem şu çekotysi YouTube'a salmak üçin, koymak üçin. Salmat diýenler gaty köp. Indi edip boljak zat ýok. Sebäbi uluçny lobby açyldy. Uluçny lobbyň açmak üçin hem oňa da pul berip açmak gerek-de. Salamlara всем удачи. Deňe topar almaly boldy. Başga şerti ýok. Bize podpiska edip bolmaly. Prime podpiska. Kazanan adamy Prime podpiska badyr. Let's go. Всем удачи, chat. Всем удачи, всем удачи, всем удачи. Şunňalyk o ýerde gidip dur we zonanyň nirden nire berjegine çenni görkezip dur. Bir sany mahwu çykarmaraňyzdan başga ýere bökjek. Zonaňda şunda galanam urýandyr, gatterde durýandyr. Erkekleri göreli poçinkide aýlanyp ýörenleri. Bir sany mahwu çykarmy dedim. Serdar adyň kim diýe? Zonanyň daşynda 2 sany supergeroy bar. Bir sany krasavçik, diňe ýekece bir krasavçik, olam poçinka gidip bar diýen wagtymam döwünde başga ýere. Wah, ey, Serdar adyň kim diýe? Serdar, конечно. Oýuna gaty köp adam salmatda. Wah, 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 wah. Oyunun soňuna serdik göreli. No nesibeňiz ýok mukaýyn diýen wagtymda onda näme? Hanymlar we janaplar, agzy bir çekler ba bolsa hökmanyň suratda agzy bir bulmanýatdan çykarmaňlar. Sesiň ýok diýe. Beh. Ses badyr o. Bam. Tak, hanymlar janaplar, onda näme? Agzy bir bolmadygyň soňuny özüňiz görendirsiňizler. Türkmen agzy bir bolman wagtynda PUBG Mobile size üns beren okdur. Az bir bolan wagtyňyzda bu ping meselesini zadyny sırazy çözüp bolýar. Şonuň üçin sizler hem az bir bolmak isleýän bolsaňyzlar, pingi dogrulamak isleýän bolsaňyzlar, kommentarda belläp geçmeni çykarmaňlar. Uçup ýören kim, ýelmep ýören kim? Vay. Vay. Adam 46 kilo aldy o. Salma da bilen Salmanyny gördüm, okudum, eşitdim. Ýöne hanymlar janaplar, uluçny lobby açyldy. Uluçny lobby açylandygy sebäpli ikinjisi täzeden açyp bolan ok. Düşündim, okudum, gördüm, eşitdim hemmäňizi. Indi munyň bir edip bilmeli zady bar, diýri galmaly bu. Diýri galmaly. Wagtyndan öň ölen ýagdaýynda Oy, oh my god. Onda diňlik bolanok diye. Diňlik näme üçin bolmasyn? İnternet siz bilen baglanyşykly zat, men bilen baglanyşykly zat däl. Siz oýuna girmänini başarmaly, oýunuňyzy dogurlap, şo wagty salýa sizlere men UC'ni bermeli dogry. Men size aýdam, ýa Davayçı men size bir UC'ni şu gün geçireyin, 2 UC'ni başka bir gün geçireyin, kalanını son geçireyin. Daha bilen salma, köp adamı salmaptır, gördüm. Gördüm, chat'im gördüm. Arujalar yok, spesialny arujalar yok. Flare gun ba, oyunun içinde flare gun tapýaňyz we atýaňyz. Oyunun maksady şol. Şir Mehmet sponsorun islen oyunlarının biri şol.
Eger halaman olsaňyz Şiirmamed'iň videosuna gitdiňiz, profiline geçiň, videosuna gidin we endi goý şu flareganjyk kontentden goý başga kontent tap diýip aýryp bilersiňizler. Halamadyk bolsaňyzlar bu kontentini. Nu da. Şu salmadıklar diňe siz ýazaň da nirden sizler Türkmenistandan girýäňizmi? Oy böle. Salmadıklaryň köpüsi Türkmenistandan girýär men size aýdaýyn. Hawa. Ve VPN'siz girýäňiz da? Türkmenistandan girýänler. VPN'siz girýäňiz we VPN'li mi? VPN'siz. VPN'li men diye. Allah. VPN'li olsa näme üçin salmaýak? Region näme VPN'in? Germaniýa olsa gülle alsalero, gülle alsalero. Bak uluçun lob açıldı. Olmasa çıkıp gitseň boljak bölün. Da. Yok. Bundan soň diňe like basanlara berilmeli. Bundan soň diňe like basanlara berilmeli. Oh, başga rujos bar. Agoş. Bizde de olaň, bizde de olaň, bizde de olaň. Ay öldün Agoş, öldün. Haýsy VPN gowaçya? Uns jijä gidin şo her hili muht VPN'ler berýär ha özüniň kanalynda. Telegram kanalynda. Uns jiji diýip ýazyň. Uns jiji. Like zadyňyz basyp göberýäňiz. Paýlay berýär. Muht VPN'ler, muht. Oy böle, Agoş. Bas, kaçma. Bas, canını bas. Her hili koda goýa kanalynda, her hili kod goýa. Geçen bir isläpdi, menem haýaş etdim kimde VPN baza atpa diýsem, şakyr şukur çykaryp berdi o koduny. Güllal işläpdi oğlum. Öldüň Agoş. Öldüň. Bugün hemen nesibeňe okenseň. 3, 2, 1. Olam onun arkasında gizlenip yatayım mı? Ya goş, gelir hazır çatı, gelir hazır. Ving. Görün hazır, pis agoştik gelir hazır. Karaş hazır, gelir hazır, kara. Cing ketýär hazır. Yok aşaktan join it dip çıkaymalı şu gelen wagtynda. 49 kill ama screenshot edip paylaşaymalı TikTok'ta. Bamı men ýaly oýnayan erkekler. Mehmet Sürücü. Nesibe diýip bir zat bar chat. Nesibe diýip bir zat bar. Senin 50 kiliň bolaýsyn. Nesibeň ýok bolsa, meselem o samuray flare gana gidip almaly. Dordam. Flare gana gelmep ýatylar gara. Kim bar berdi? Alfa bar berdi. Näme bar bu flare ganyň içinde? Poham ýok diýe. Bokuň ýylyň PUBG Mobile Grazawa. Gidin flare ganlara. Her ýerde flare ganlar bar. Alın şu flare bana alıptır bu Grazawa alıptır. Yelme. Oy Allah can. Aleykümselam.
Yok, bundan soň oyun ýokdur. Bundan soň oyun ýokdur. Häzir bundan soň like basanlara bermeli ujesini. Ujesi Prime podpiskada. Hay Allah bereket versin. Tak, 2 minut çatım. Allah cana şükür aşkı var. Emmatlar gülü. Gülü diye. Gül yağlı Hudaýa şükür. Özüň gowma, janyň sagma. Hayt böyleme. Tak, zaten içinde kimler var? TT Arslan, Stres. I want to be ninja. Nice. I want to be ninja. I want to chow down, take chow down to Chinatown. I want to be ninja. Allah bereketin versin Muratcan. Ömrün olsun. I want to be ninja diye. Ninjaları görelim, ninjaları. Hani Arslan. I want to be ninja. I want to be ninja. Tak, çatım. Hazır ekeceğim onu. Ben şu ikinci kompüteri uçurup koyayım da. Gerek gel ama bana bakada. Aha. Nahara mimedi men tak. Gözünüz yapıyorum. Okay. Where is fight? Fight is here. Chat. Yakında ağam kolerin neçe grad soğuk etýärdi. Bilem yok neçe grad soğuk etýär. Ýöne görünýärmi? Gül ýaly. Bu iPad gül ýaly soğuk etýär. iPad'a возможность bermeýär soğuk kızmasına ve zada çatıktı. Bu kulerin başka bir kulera çaktı. Kompüterin kulerine çatıktı. Gözüňe getir. Hiç hili maksimal gücünde o işlemiyor bu. Aslında bunu zada çatmalı. Adaptera çatıp zaryatniye çatıp koymalı da zada rozetka çatıp koymalı. Ýöne bu baş meniň kompüterimin kulerine çatıp USB zadynyň soketine çatıktı korоче. Razyomuna. Gül ýaly. Memo X näme 8 mi 9 8 pamuk 08 mi? CX 08 pamuk. Ay vay. VIP deli. Akşamlarına efir açsam Türkmenistan saat bilen näçe diýsem ki 1'lere 1 saat 1,5 saat. Aleykümselam. Näder? Deňe zat oynanjak. Näme oynanjak? Ultimate Royale oynanjak. Öz komandam bilen komandamy turnira taýinlanjak. Normalmy? -3 normalmy kuler üçin Void kuler üçin indi -3 -2 däl. O asnavnoy gyzyp duran nagruskada nähili işliýär. Şoňa gara. Belli kampaniýalar bar. Bu kuler çykarýanlar. Şolary aktarjak ol. Hello baby, how are you? You good? Be careful, you will fall down baby. Memo ingowsy şu meniňkem şolşa. Häzir ulamyp duranym. Memo CX08 bolmaly, по-моему. Mana. Aslında nagruskada nähili işleýär. Deňe şoňa garamaly. Başgalardan garap durma. Başgalary boşlay.
Aysa. Menin telefonumda yumurta pişirse öyle şu yaman da şu. Şu hem nagruska veriyor telefonuna, hem prosesörünü pizdez ettin. Ondan da şu zaryatlı da oynayan bolsan pizdez ondan sonra boldu. Bolca böyle. Bye bye baby. Be careful. You good? Pizde gittiler. It's okay baby. I see it. I see it. Şimdi bana gel karopkamı hepsi şuraya oturan vakti karopkamın içine itti. Come for Enes eşkizarda kaydederken ona getir gittiler. Karopkan suyu şuraya oturan vaktinde içine gitti onun. Come, come. Şunu bir öpüp vereyim. Come. Ha? Hadi bitiririz. Come, I will kiss you, come. I will kiss you, come. Come, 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 come. Haşşana, maşşana, haşşana. You good? Oy, oy. You good? Oh, look, they are fighting. No, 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 no. You want press? No, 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 no. No, if you press, it will go down. You want press? Only this one. Only this one. Yeah. You good? Good now? What you are doing now? Hold on. Hold on. Hold on. Thank you. Thank you. Say bye bye. Look here. Look here. You see yourself? Look. You hear yourself? You see? You see yourself? It's Sarah. It's Daddy. Press. Press. If you press on that. No, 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 don't press. No. No. Hey, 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 hey. Hold on, hold on, hold on. Say bye bye. Say bye bye. See you. See you. Jump, jump, jump. Be careful, be careful. Gittiğin an yine tezeden. Kızık edil kopyan. Sesin Serdaram diye. Sesi benim sesim mi? Ay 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 ay. Arkadan 20 kat veren. Başkaları mı kızay? Kızın Türkmen değil mi diye. Bize Germanya'da yaşamışsın Türkmençe bilmiyor. Sadık'ta Nimetski gepleşiyor. Biz bilelim İngilizce gepleşiyor. 2 yaşını yakında doldurdu. Şimdi nasip olsa Türkmençe, Rusça, Türkçe öğretmeli. 3 yaşını doldurmanka. Ay sağ ola. Son 5 dilden yetişmeli de nasip olsa. 5 yaşına girmenke. Polnu vlad edip bilmeli. Vlad edip. Hayışka. 3-2-1-0. Vay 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 vay. Ölen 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 ölen. Alma mazlumun ahını gelir. En senin vahını deyiptirler. Oy. Tülme canı sağ olsun. Amin. Aydanız olsun. Bana eden kovdulegileriniz 10 esselep. 1000 esselep izin varsın. Eden beddualarınız 1000 esselep. Bütün başkalarınızdan tövbe etmeyiz. Yok be, Germanya'da İngilizcenin köpür tolku yok. Nemisçe aslında bilmeli de. Nemisçe bilmesen kıyın. Nemisçe bilmesen kıyın. Nemisçe bildin gül ya. Like asap eden ok diyor. Like asap etmese senin özünkin göre ayar. Sen neyse like basıpsın 9642 seninki. Like'ın. Ay sağ ola ve son kuçadım hanımları cenaplar. Onda ne mi? Flare Gun'cık oyunumuzda son kuçadım Barak Extreme bir değerli Shinobi Fest. Sizler hem katlaşmak isteyen bolsanızlar Playtsafe Stream kanalına asıl manettan çıkarmağınlar. Her hepte 6. gün Türkmenistan saatlerinin 20.00'da UC bayraklı oyunlarımız vardır. Bu hepte UC değil, bu hepte Prime Patpiska verendir. Sponsorumuz Pişiri. Ha baby? You good? Go to your mommy, I will come, okay? I will come after 15 minutes.
Say, mommy, let's essen. Touch X. Touch X seninki yok. Yok. 50.000 olmaptır seninki. Sen 12K bastım diyen zat bilen basmışsın. Auto clicker bilen basmışsın. Hazır görüyorsun hazır ne şey olmuştur seninki. 33.000 da seninki. Touch X 33.085. Ay sağ ola. Sisin renkine mi özün gördün? 3-2-1-0. Son oyunumuz chat. Son oyunumuz. 3-2-1-0. Vay. Donk kaldı anka. Donk kaldı. Shinobi Fest. Nesip etsin. Nesip etsin. Çağır resmini. Sponsorumuz. Günün krasavçığı. Shinobi Fest. Nerede Shinobi Fest? Efirin sesini öçürüye şiirim. Shinobi Fest. Hoş geldin, sapalar ırtırdın. Sponsor kimi? Şiir Mehmet. Sponsorumuz Şiir Mehmet. Şiiri chatta yazıp bilemem. Berdim Murat aydı. Seni sonra atıldı. Sponsor kim deyip. Gol da yazacağım. Shinobi aç setini. Az yerler az chat. Sponsorumuz ya der. YKC minut karışın. YKC minut. Tak, haberdeki like'larını hemen Serdar hadi. Hazır görürse hazır boy. 50 kanı hiç kim geçmedim deyip fikir etken. Hazır. Sizler hafta clicker bilen basan vaxtında 12.000 ölçeğini tutmalı değil hafta clicker'ı hiç açan. Mün de bölüp durmalı. Şonda sizi adam deyip fikir 500'de aslında bölüp durmalı da. Bez problem zapisat edip duruyor. Yani 12.000 yazdım diye ha. 12.000 bastım diye. Mana s dip yazdı. S dip yazma salam dip yaz var. Men dip yaz var. Ne adam ha. Çok uyuttum. Mana. Berde men dip yazan şu sponsorumuz şu chat. Sponsorumuzun özü şu. Okey? Alo ağam men uttum diye. Şino aç sesini. Sesin var mı? Sesin var nok mu? Da sen uttun gördüm bilyon. TikTok'ta adın yazıp uğrat. Şiir Mehmet görsen sen patpesas ettin mi eden ok mu? Ağam bayraklar aydık geçeyin. Hava hazır aydık geçecek. Şiirim geldin mi? Şiirim. Shinobi Fest kazandı. Patpisatsası patpiskan ba diye hazır yazacak diye boykot ipadı giriyor kendi TikTok'a. Hazır yekece mut yazan vaktinde bir senem gör patpiska ba mı sende yok mu? Gol. Menem göreyim. Ve itağım oyundaki şertin yerine getirdi. Topper almalı topper'ını aldı. Ellerine sağlık. Men Shinobi Fest diye bana yazdı chatta. Mende patpiskası var. Öňden bären bar o. Muňara 148 günden bäri patpiskada diýe töleme göz değmesin o. 148 günden bäri. Urdup göwer ber bratcan. Oldu Murat. Ömrüň bolsun boyka. Tak, indi çatım.
Indi diňe like basanlary görjek. Diňe like basanlary görjek. Bir gezek aýdyp geçeýin chat. Ýekejek aýdyp geçeýin. Kim özüne uwerin bolsa ýazsyn. 50 miňden geçdi meninki diýip. Eger däl bolsa wagtymyzy alyp oturmaň. Void'unkini göreli. Void 39.000'da. 39.339'da. Tak. 39.397'de. 50k'dan geçen ok. Tararay. Ha, Shinobi geçirsin. İkinci kim bu? Ata geldi diye. Ata geldi hani. İkinci men diye. Boldu. Bir gezek yazın. İkinciyini göreli. İkinciyini. Ata geldi. 9.000 de senin ata geldi. 9.670. Rico V. Rico. Seninki? Rico. Bir gezek yazın. Bir gezek. Crown seninki 11.890. Mergen 47.869. Mergen seninki yakın. Yelme like Mergen. Yelme like'ını. 8.375. Ahmet seninki. Ahmet 8.375. Şammy 46.000. Yelme Şammy 46.008 diye. Şammy yelme. Kaçırdım Murat Çınar'dan. Хорошо. Tak. Chat'ta 2 tane adam var. 1.48'de 1.46 da. Like basanlarda. 2500'de seninki. G31. TDMC seninki 1400'de. Eska seninki 14.000'de. Rev seninki 28.000'de. Ahmet 8.5 dedim ha o. Ahmet sen men banlayın da. İkinci zek yazanları banlayın da naydayın. Ellemin geçenlere patpiska vardır. Shinobi geçti mi? Shinobi geçti mi? Yigrim 1.000'de a. Nokot senki 21.000'de. Yine 30 mont efir olsa 50k yeterse. Taç sen ne edip basman kaldın? Men şu an hayran. Şu sen 12.000 basanın için seninki kabul etmedi bilýärmi? 12.000 basmaly dersen. Bölüp bas. Hemişe bölüp. Tak, Shinobi'nki geçti mi? Yok, entak geçen akti. Geçer hazır. Efir indiki hep 6. gün Türkmenistan saatlerinin 20.00'da vardır. 20.00'da. Geçti diye. Yesinim sağlığın, canın sağlığı. Haberleşiriz. Özüne goşlar et. Ciao. Tak.